Salam mehriban dostlar. Gowmya delen janyň sağmy. Her biriňizde berk jan saglyk arzu edýän. Mehriban dostlar. Indi men şöyle ýene bir hakykaty size görkezjek. Dün şu Allah Murat Rahim bilen Farhat ikisi efirede onu YouTube'da goýýarlar. Allah Murat Rahim'iň aň düşünjesi, gaty pesligini yüze çykaryp görkezjek. Diňe o däl. Kakymra Hydyrow bar. Onuň aň düşünjesiniň pesligini yüze çykaryp görkezjek. Muhammed Düýeçi onuň aň düşünjesiniň pesligini görkezjek. Birdadi oýlanyp görüň. Hakyky zatda ine şu ýerde. Maksat diýilen oglan 1 awgust güni TikTok'ta gün efir edip oturýar. Indi şu maksat gün efir edip oturan wagty. Şonuň efir edip oturan ýerine üns berdiňizmi? Men size diýenleri, ine esas şu 3 adamny adyny baglap geçerler. Mara şu üçüňi de diýen. Siz şonuň efir eden ýerine gowy üns berip gören bolsaňyz, şol oglan spalnyň üstünde ýatyp efir etdi. Indi dün Farhat sen näme diýen? Bir gurrumda sen şey diýdiň gary, hawa ýanky maksat sutnamy görnüşinde edip biler, tipa TikTok'ta nemäň içinde de girip bilýär, pasolstanyň içinde diýip. Indi men şöyle hayran galýanda maksat onda teleport bolmaly bolýar-da. Ol ne edip spalny bilen pasolstanyň içine girip bilýär. Pasolstanyň içinde edir şoňky maksadym ki spalny yer barmy? Ol ýatyp efir edip otyrar o ýerde. Ýatyp gurlap otýar. Şo soraň manysyny düşünýärmi? Yatıp efir edýär şo ýerde. Ünsürem bolsaňyz. A sen näme diýen Farhat? Näme adam allaýan? Ana sido Allah Murat. Saňa diýenleri, Kakı Murat, Muhakan Tuşka diýeçi. Bir şöýrimi işlerini owasyň ha? Ýaşaryň şoňalyk pesledim. Analiz edip görmäni, bilmäni, anyklap, anygyny ýetmäni, tip özüňizçe detektiv bolan bolýaňyz-da. Her bir zadyň anygy bardyr. Her bir zadyň hakyky fakty bardyr. Fakt diýilende şol oglan teleport bolup bilýärmi? Nädip teleport bolup bilýär? Men gülküm tutup urýar o size bar. Hudaý bar o. Indi men şurada maksada da aýtjaklar. Maksat çygym. Olar sen üstüňden arda etjek diýdiler. Ýene näme etjek diýdiler. Men bilýän toşda senin günäň ýokdugyny. Sende hakyky faktlar mı, adatlar mı? Sen şu faktlaryň bilen bilelikde we şu haramladaryň çykyşlarynyň hemmetinden al kesip Allah'ın şolaryň diýen ýerlerini, sözlerini haýsy çysloda görüldi, haýsy nämede görüldi. Şu ýerde Türkiýe döwletinde näme polisiýasy barmy, prokurory barmy, adwokaty barmy, ýa sudýasy barmy, nämesini ýüz tutulýan bolsa, sen şolaryň üstüne ard et. Ýalan töhmet, nähak töhmet üçin şo boýunça ard et. Hakyky zady görkezläni. Wat ne iň hakyky dogry ýol şu. Şu an men üstümden diňe töhmet atylyp otýarda. Siz näme tutýarmy? Farhat diýdiň. Gözlükli bir madym öwrenmä. Farhat, sen näme? Men teleport diýdiňmi? Ben şu an efir açyp durkan seni urup bilýärmi? Her reska-reskada. Konsulla wat men efir açyp bilýärmi? Konsulla men üýümdäki ýastyk düşe berip geçişdimmi şoň? Ha? Siz töhmet atyberin maňa, atyberin. Yalanlaňyzy men orta çykararyn ha. Yalanlaňyzy orta çykararyn. Siz pikir etdiň, maksady da çekilýär çeýsem. Maksady da çekilmeýänni. Edil şo da çaşyňyz bar, şo çaşylardyňyz. Gaterwet degenler. Halkyň öňünde men günahkar çykardyňyz. Ýöne şolar aýtdy adalet diýip. Men duhum masaryny öýtmämeydim. Ay, duhum masaryny çykjak näme pikirlenir rahat diýip. Siz öňüňiz terörist bolýanlar. Terörist. Men näme o teleport meselem diýişiňiz ýalyk. Menen öýde oturýan efir açmaly. Biram barıp o Farhady efiriň duruşuna çenli duruşuna men şo taýda oturýan gymyllama o içerde. Onu sığanak men 2 saat diýerim men munda turupdym. Allah'dan oturdum. Bular men adalete berdi. Yani sizi maňa garşy getirecek bolýarlar. Ya bolmaýan. Ýalanyň soňuna ýüz açylýar. Iňe haltada durmaýar diýär. Ýalanyň soňuna ýüz açylýar. Men size bir zat aýdyrjak. Men sizin baryňyzdan berjek. Şu töhmet şu kazete çykjak. Kazlyk ne sapabloýny. Farhat. Näme diýen sen $100,000 pul näme etdiler men üçin ýene näme diýip gurlaýanmy? Aha, $100,000. Sen kim özi? Kim sen? Niren çoçkosa sen o? Açkarik şurik bile pagany. Gavnyuk, mal. Sen kime gerek? İte gerek mi?
Sen bir Türkmenin var, Musul'da yören var, köçede yören itine de gerek gel o. Men şey diýeýin. Sen kime gereksen? Senden kim gorksun? Belki sen özüň şu pasoýçlaryň içine baryp maglumat berýän bolaýmy ho? Ýene şeýle de bir sorak bardyr. Köpeglaryň durmuşyny, köpeglaryň ömrüni ýakkan bolaýmy? Bärdine pahyr bol, pahyr knopkan kulçat edem bol. Köp bilmişdirem bol. Ters düşünmem, men umuman analiz getirilende her tarapdan getirip bolýar. Tanamadyk sylamaz diýilýär. Şo sözüň manysyny dogry we dogry düşün. Kameralary öçürdi diýä, ýeni nämetdi diýä. Hiber konsulun kamerasy öçüp bilýärmi? Swed öçende de generator diýilen bir zat awtomatiski ýa. Internet näçaglyk diýen bolýan. Bir zat unutma. 1 sekund, 2 sekundun konsullukda internet näçaglygy bolmana haky ýokdur. Gülkünç gep aýdýan. Farkat, düşündiňmi? Belki sen ýaşlyň entek. Ýöner aýdýan skaskany pikirlenip, oýlanyp skaska et. Belki sen aýdýan diýen sözleriňi o kiçike çagalar ynanýandyr. Ýöne uly aňy düşünjesi, akly huşy bar adamlar sen diýen skaskany ynanmaýar. Görýän adamlar durrak däl. Siziň üstüňizden gülmek üçin seredip bilýär ýöne. Ine mehriban dostlar, size ýene bir hakyky fakt. Waprosyňyz bolmasa, jaň etip bilýäňiz lüboý bireme. Yalan sözlere ynanmaň. Bidirek. Gözüňiz bilen görüň. Hakyky zady pikir edin. Ondan soň hereket edin. Olaryň aýdan diýen sözleri ine şördü de yalan. Hoşta bolmaňdy.